kalaslıların oğuzuna siyahat icizler üçün niyetlenmedik bolsa gerek. Ýadyna buzly we hukly ýollardan 10 sagatlap ýürep ulugda asmaly bolsa, gysyna bu ýerlerden asla geçer ýaly bolmaýar. Ming ýyllap bu daglar Pakistanyň islamdan ozurky medeniýetiniň bizim günlerimizde çeline gelip ýetmegine şert öretdi. Kalaş tireti özünün adaty ýaz festivalini belleýär. Olar animist dine inanca uýýarlar. Olar tans edip özleriniň ata-babalaryny dawarlandyryp aýdym aýdarlar. या तासंदार दिसमुंगवाय दा जमुंगा लिटरेचर दे दे प्रिजर्वेशन लपा दा पकार दे तेला para हुकूमत खास तवज्जो वर्के जमुंगा मुशर जमन कदीम उलायाम कैलाश पर हुकूमत करे दे चित्रालना दा कोनलना गिलगित तक Emma Kalaş tiretiniň adam tany asyrlaryň dowamında azaldy. Pakistanyň Chitral etrafyndaky üç owada Kalaşlylaryň diňe 5000 töweregi galdy. Käbir alymlar olaryň mundan 2000 ýyl ozal bu tebitlerden geçen İskender Zülkarnaýnyň nitlidigine inanýarlar. Käbirler olaryň medeniýetiniň mundan hem kadimdygyny aýdarlar. जो भी आते हैं वो डिफरेंट स्टोरी बताते हैं. कोई कहते हैं कि अलेक्जेंडर के कौम है और कोई कहते हैं कि नहीं ये नूरिस्तान से आए हैं और कि कोई क्या. लेकिन जितने भी आर्कियोलॉजिकल रिसर्च यहाँ पे हुए हैं उस हिसाब से ये लोग अलेक्जेंडर से पहले से चित्राल में आबाद थे. और ये कोई भी अभी तक किसी भी एक्सकेवेशन से ये प्रूफ नहीं मिला है कि अलेक्जेंडर के कौम है. तो ये लोकल लोग थे, इंडिजीनियस लोग थे जो 4000 साल 5000 साल यहाँ पे रह रहे थे. तो अभी भी रह रहे हैं स्टिल उसी कल्चर को, उसी मेथड को वो लोग अभी भी फॉलो कर रहे हैं. Yerli gonumçylykda hem Kalaşlylaryň öz boluşly medeniýetini görse bolýar. Tabutlar ýapylmadyk, süňkler hem türlü şekillerde öýrilen. Emma Kalaşlylaryň bu däwi azalyp başlady. तो लोग इधर आके वो ज़ेवरात को चोरी करते थे, वो उनको कब्रिस्तान को खोदते थे. इस वजह से फिर उन्होंने 1970 के बाद उन्होंने इस तरह किए कि ये ज़मीन के अंदर दफनाते हैं. Kalaşlylar durmuşdaky özgörçlerden goragly däl. Olaryň köpsi islamy kabul etdi. Birintegide garyplyk sebäpli bu sebäpti terk etdi. Pakistanyň Taliban bilen konflikti ykdysady kynçylyklary hasda güýçlendirdi. दाची मुंगड़ा को दाखुस यो मेला शिकल अख्तियार कर दे दासी जमुंग दे मजहब की जमुंग दे ट्रेडिशन की दा चिकम मुंगड़ा को दा यो मुंग बयुच दा यो इबादत दे. Kalaş medeniýetini kuwatly Hindus daglary gorap geldi. Olaryň geçmişi taryhyň jümmesine siňip gidýär. Olaryň geljegi bolsa näme älimligine galýar.